Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurmy waqym täderker hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Gepleşmenin başında Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namasy bilen tanışdyrýar. Halkymyzyň milli buýsanjy bolan meşhur ahal teke bedewleriniň şan şöhratyny artdyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ahal welaýatynyň häkimligine meşhur Akhan bedewiniň heykeli ýerleşdirilen monumentiň taslamasyny düzmek hemde gurmak barada sport ýylady hususy kärhanasy bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi. Guruluşy işlerini 2022-nji ýylyň may aýynda başlamak we monumenti 2022-nji ýylyň dekabr aýynda ulanmaga dowlat taýýar edip tapşyrmak belenildi. Şugun paýtatymyzda medeni siýasatyň durmuşa geçirilmegine, milli ruhy mirasyny giňden wagda edilmegine uly ünsürýän hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrmagy boýunça geçirilýän Türkmen teatr sunugaty festiwaliniň açylyş dawraty boldy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi tarapyndan gurulany sahna sunugatynyň formy Aşgabatda ýurdumyzyň welaýatlarynyň hemde paýtatymyzyň teatr toparlaryny bir ýere jemledi. Gelecekki artist. Ýerbilen Mowlana Pesady Naqy Talipler teatrnyň öňündäki meýdançada Türkmen teatr sunugaty festiwali münasibetli teatrlaşdyrylan edebi faýdalanýanlar giňden ýaýlananly. Bu ýerde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna berqara döwletiň täze ýamyna galkynjy döwrüniň dörrüjilik guwwatyny çeper beýan edýän çykyşlar ýerine ýetirildi. Sonra Türkmen teatr sunugaty festiwali atnaşylar dawaraly ýürüş bilen baş drama teatrına uradylar. Olar ýol orna Türkmen döwlet gurjak teatrnyň, Türkmenistanyň döwlet sirkiniň artistlarynyň bayramçylyk çykyşlaryna tomaşa etdiler. Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň ýanynaky Türkmen döwlet ýürüýte çeperçilik mekdebiniň talipleriniň nakaş eserlerini döredýän fursatlaryny synadylar. Leprekçileriň çalýan joşguny salary bu sunugat bayramynyň şowkuny has tartdyrdy. Mälim şäli hormatly arkadaşly serdarymyzyň parasatly başlanygyna berqara döwletiň täze ýamyny galkynjy döwrüne Türkmen medeniýetini sunugatyny ösdürmek, täze döwrewap eserler bilen baýlaşdyrmak üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň teatrlary dörli sahna eserlerini sahnalaşdyrmak, teatrlaryň sahnalaryna görkezilýän oýunlaryň hilini gowlandyrmak, sahnada täze keşipleri janlandyrmak ugyny döredijilikli iş alyp barýarlar. Berqara döwletiň täze ýamyna galkynjy döwrüne halkymyzyň medeniýetiniň mertebesini beýgeldiýän teatr sunugatymyz döwletler hemde halklary medeni ansanperwerlik babatda baglanyşmaga köp taraplyň gatnaşyklary ösdürmäge tergip berýär. Gahrman Alkadamynyň dana paýhasyndan dören çuňur mazmuny eserleri ýurdumynyň teatr sunugatyny belent maksatlary ýetmekde ýol görkeziji şamçyrak, ruhlandyrjy ilham çeşmesi bolup hizmet edýär.
Mälim şäli hormatly prezidentimiz 19-njy maýda sany ulgamy alkaly geçiren Ministrler Kabinetiniň Nowata mejlisinde Türkmen teatr sungatly festivali ýokary guramaşylyk derejesine geçirmegiň ýurdumyzyň teatr sungatynyň gazananlaryny hemme taraplaýyn açyp görkezmegiň ýurdumyzyň üstünlükleri barada gurrun berýän. Türkmen halkynyň milli däb desturlaryny ruhy dünýäsini giňden açyp görkezýän täze sahna oýunlaryny döretmegiň zerurdygyny aýratyn belledi. Watanmyzyň teatr sunugatynyň şöhratly taryhyna hemde häzirki günne syýahat teatryň eýwanyna dowam etdi. Şol ýerde sergi ýaýwanlandyrylyp ondan meşhur türkmen suratkeşçileriniň heýkeltaraşçylarynyň eserleri hemde Döwlet Şepersizlik Akademiýasynyň talipleriniň hemde teatr suratkeşçileriniň işleri görkezildi. Sergi gymmatlyklarynyň hataryna türkmen kino hemde teatr sunugatynyň ajaýyp ökilleriniň suratlary, kinofilmleriň bölekleriniň hemde spektaklaryň sahna bezeglerinden köp sany görnüşler bar. Bayramçylyk sergisinde teatr egineşikleri, muzey gymmatlyklary, amala haşam sunugatynyň nusgalary, sahna bezeginiň görnüşleri görkezildi. Neşriyat önümlerine gahrman arkadamynyň kitaplaryny hemde milli medeniýetimizde hemde sunugatymyza bagşlanyp owudun suratlar bilen bezelip çykarylýan neşirlere şeýlede meşhur bagşy sazanlaryň çykyşlarynyň, spektaklaryň ýazgylary bolan sesli hemde şekilli gymmatlyklara aýratyn orun berildi. Owudan teatrın sahnasyna görkezilen edebi aýdym saýlaşykda taryhy akymyň üzmüksizligi, ata-watanymyzyň şöhratly geçmişini, ajaýyp şu günlük hemde ýagty geljegini baglanşdyrýan ruhy däpleriň dowamdygy aýdym şöhratlendirdi. Artistler üç dilde, türkmen, inglis hemde rus dillerine baý milli medeni mirasymyzy hormatly prezidentimiziň alyp barýan işler bilen aýrylmaz baglanşykly bolan berqara döwletiň täze ýamynyň galykynjy döwrüne wasp etdiler. Bu sahna eseriniň öz boşlugy ýurdumyzyň teatr sunugatynyň eýilýän ähmetli halkara ansanperwer orny, oň döwletleriň hemde halklaryň meden ansanperwer taýdan özara baýlaşmagyna nähä goşandyny köp taraplaýan gatnaşyklaryň öz sürlüşini aýratyn ýüze çykary. Dawaranyň bu öz boşly sahna çykyşy ähli parahatçylygyň, dostlygyň hemde bagtyarlygyň berkbedine guralan nurana sahna sunugaty bolan teatr festivalini geçirmeň esasyna goýulan maksadyň ansanperwerlik ugruny äşkar etdi. Soňra bir ýerde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Türkmen teatr sunugaty festivalyny gatnaşjylary iýberen gutlawa golly. Döwlet başlamaly ajaýyp bagar pasyna geçirilýän bu sunugat bayramynyň milli teatr sunugatymyzyň köp müň ýyllyk taryhly medeniýetimiziň mundan meýlekde gülläp esmegine uly gollap boljakdygyna berk inam bildirdi. Sahnalaşdyrylýan eserler bugünkü gün bagtyar halkymyzyň awadan durmuşda ýaşaýanyny, ediz watanymyzyň döredijiligiň hemde ösüşleriň ýoly bilen öňe beýik geljege barýanyny alamatlandyrýar, hemde jemgyýetçilik durmuşyna täze öwüşgün çaýýarlar. Benet maksatları oklandyrýarlar. Agdyberligimizde hemde jewitligimizde hassa pogtalanýarlar. Olar geçmiş bilen geljegiň arasyndaky ruhy köprü bolup hylmady edýärler. Köp asarlyk milli medeniýetimiziň dünýä medeniýetine goşan ägirt uly goşandyny açyp görkezýärler. Türkmen sunugatynyň dünýä teatr sunugatynyň ösüşindäki orny aýdyn kesitliýärler diýilip, hormatly prezidentimiziň gutlagyny aýdylýar. Döwlet başlamagynyň gutlagy bu ýere ýygnanyň tarapyndan joşgun el çapyşmalary bilen garşylandy. Soňra dawaratnaşylary görkezilen video şekiller ýurdumyzda teatr sunugatyny ösdürmek boýunça anyp barýan giň gerimli işleri beýan etdi. Häzir Türkmenistanyň döwlet teatrlarynyň 10-sy şol sany paýtatymyzda 6 hemde welaýetlarda 4 teatr hereket edýär. Iň döwrewap enjamlar bilen üpçün edilen ajaýyp binalar teatr toporlarynyň ygtyýaryna bolup, tehniki taýdan üstünlik çalyşyny sahna eserlerini goýmaga mümkinçilik berýär. Şunun bilen baglykda milli teatrlaryň maddi enjamlaryny binýadyny pogtalandyrmak barada meseleler döwlet başlamagynyň hemişe üns merkezinde durýar. Teatrlaryň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen iri teatrlaşdyrylan çykyşlary guramaga niýetlenen täze binalaryň gurulşy dowam edýär. Şunun bilen baglykda Ahali welaýatynyň täze döwrewap edara ediş merkezinde drama teatrlarynyň gurulşynyň tamamlanyp barýan barada ýatlak geçmek ýerlikli bolar. Bir de Kahraman arka dağımızın cevher payhandan çıkan acayip kitabı bir de kolumda kovuştu. Edil görüyen kolum şun kun. Şu tiyatrların toy gününde şunu bir de soğut verdi. Yine koşa toy bir de. Bir koşa toy. Toy neyden geliyor? Halkın ağzı birliğinden geliyor. Halkın birliğinden geliyor. Halkın arkada serdarının varlığından geliyor. Yine elmidama şu halkımız atavavalamızdan elmidama şol ağzı birliği birek fiile hormat ünnek gelipdir. Şun kunem bizim Türkmen devletimizde bizim ağzı bir sunugat işgärlemiz var.
bütün Türkmenistan'a bolan bar tiyatrlar bir yerik cemlenip şunkun hemmetinin yüzüne şaatlık, meher, şeyli ulu tiyatrın festivalini geçirmeye cemlendik. Kahraman arkadağlı serdarımız bizim tiyatrlanmadı, beyleki tunvatlanmadı, bütün dünya tanıttı. Netip oldu. Bizim şu tiyatrlar bilen, yaşlar bilen işleşip, en çemi kahraman arkadağımızın eserlerini sahnelaştırıp, sizin önünüzde şoları görkezertip, anan riyan, gelecekte de bunun beylegim bir neçe şagirtleri yetiştirmekte, bir neçe eserleri sahnede canlandırmakta, bir neçe kino sungatını özümüz görkezert. Oy kahraman arkadağımızın, arkadağlı serdarımızın can sağ, ömrü uzak, iyili yurt behbit alıp baryan işler ilmi dama, ravaşlıklardan, ravaşlığı vetlentin. Toylumuz, toylaşıp dursun mehruvan adamlar. Şunki azayip gün bilen, yani Türkmenistan'ın tiyatr sungatı festivali bilen tüytürükten kutlayan tabi şunyalı kahraman arkadağlı serdarımızın tiyatra bolan beyik sarpatı, hormatı ine şu geçirilen toylar bilen qoğuy suutlama bolup görünüyor. Kahraman arkadağımızın bize açıp veren Halipa şehirlik yolu var. Şu yolum edil şu festivalin düdümünü içinden eriş argas bolup geçiyor. Ya sahnada Halipalar bilen yaş artistlarımız bir bütöwi vaka, bir bütöwi adam ıqbalını hizmet edip çıkışa diyorlar, hemen birekten öğreniyorlar, hemen kamilleşiyorlar. Tiyatr zalı sunuyor. Kahraman arkadağlı serdarımızı, hormatlı prezidentimizi şunyali sungat işlerine bolan sevgisi, hormat üçün, ediyen serpaylar üçün köp alkışlara ediyat, sağ olsun ediyat, zallara sağ olsun, ömürleri uzak bolsun, il yurt behbitli tutyan, ehli tutumlu işleri mından beylagam rivaz alsın. Döwlet başlama tarapyndan medeniyet ulgamynyň hukuk binýadynyň kämilleşdirilmegine ulserliýär. Şu ýyl teatr we teatr iş hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 19-njy maddasyna laýyklykda hormatly prezidenti bilen karary bilen teatrlara milli ýa-da akademik hukuk derejesini bermeň tertibi hemde şertler tasdiklany. Munyň özi döwlet başlamynyň alyp barýan halkara giňişligine aqrar edilen parakaçylyk söýüjlükli siýasaty, şol sany goňşy ýurtlar hemde dünýäniň beýleki hyzmatdaş döwletleri bilen dostlukly gatnaşyklaryň ösdürilmegi hemde potolanylmagy babatda aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Şunun bilen baglykda ýakyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň permanent laýyklykda dostluk ordeni bilen siýlalanyny belläk geçmek ýerlikler. Döwlet başlamyz bu syýlaga Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy potolanylmagy uly goşandy üçin münasip boldy. Bu syýlag däp bolan dostlukly Türkmen-Russiýa gatnaşyklarynyň mizemezdiginiň ýurdumyň durmuşa geçirýän hemde dünýä giňişligini oň awraýny belende galdyran parakaçylyk söýüjlükli siýasatynyň iqrar edilýäniniň aýdyn suwtnamasydyr. Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň mizemezdigi barada aýdylan bolsa, bu dostlukly hyzmatdaş ýurt bilen ähli ugurlarda, şol sany medeni ulgamda da hyzmatdaşlygyň ýygydan ösdürilýänini bellemek gerek. Şunun bilen baglykda paýtatymyzdaky Aleksandr Sergeyevich Pushkin adynaky Türkmen-Rus drama teatrynyň alyp barýan üstünlikli işlerini belläk geçmek ýakymlylar. Bu teatrda milli hemde dünýä edebiýatynyň, şol sany Rus edebiýatynyň nusgawy eserleri hemde çağalara niýetlenip ertekler sahnalaşdyrylýar. Ýurdumyň teatrlarynyň sahnalaşdyran çykyşlarynyň hataryna görnüşi hemde şeperçiligi taýdan dörli oýunlar bolup, olar sahna eserlerini döredijileriň sahnada Türkmenistanlaryň häzirki nesliniň başdan geçirýän hemme duýgularyny hemde tolgunmalaryny beýan etmäge, halkymyzyň şöhratly geçmişini, ajaýyp şugunny hemde nurany geljegini baglanşdyrýan mizemet ruhy bitewligini görkezmäge bolan maksatlar bilen birleşenler. Türkmenistanyň milli teatr sunugaty emele geldi. Dünýäde türkmen medeniýetini wagt etmek hemde oň şan şöhratyny artdyrmaga uly goşan rejissörleriň hemde artistlaryň tutuş niýetli kemale geldi. Ýurdumyň teatr toporlarynyň iri halkara festiwallaryna gadanýan üstünliklerem munyň tutnamasydyr. Şeýle-de Türkmen paýtagtynyň en çemegedek halkara teatr festiwallaryna geçirilýän merkezine öwürlendigini bellemeliler.
Şeýle şäherler halkara dörejilik gatnaşyklarynyň ösdürilmegine, teatr sungatyna dünýä meýilleriniň öwrenilmegine, giňden tejribe alşmaga ýardam berýär. Bu arada daşary ýurtly kärdeşler türkmen artistlaryna hemde video aratnaşyk arkaly beýan eden gutluglaryny bellediler. Olar bir näçe ýerek Aşgabatda geçirilen dörejilik forumlaryna gatnaşdylar. Aýry-aýry teatr toporlary gutluk hukmyny öz boşly kişi sahna eserlerini taýýarladylar. Teatrlar we ýol başlary şeýlede il arasyna halipa diýip hormatlanýan türkmen sahna sungatynyň belli wekilleri festival atnaşylara daşary ýurtly kärdeşlerine hemde bu ýere ýygnananlaryň ähletine gutluk bilen ýüzlendiler. Festivalin açyş dawarasy tamamlanandan soňra oňatmaçylar tomoşaçylary kiçik sahna oýunlarynyň ywara dörejilik sowgady bilen begendirdiler. Olarda teatr gözden geçirilişine gatnaşýan ähli dörejilik toporlarynyň her biriniň iş aýratynlyklary öz beýany tapdy. Artistler tomoşaçylar bilen tansyň aýdym saýaryň urjaklaryň hereketleriniň dili bilen söhbetdaş boldylar. Festivalin açyş dawrasynyň ahyryna belli aýdymçylar hemde teatr artistlary festival gatnaşyjylar tarapyndan ýerine ýetirilen watançylyk aýdymny ýokary okunetlikde ýerine ýetirdiler. Sahna sunugatynyň wekilleri arka dagly serdarymyza hemde gahrman arkadamyza ýurdumyzyň medeniýetine berilýän hemişelik üns netijeli zähmet çekmek hemde hüner taýdan ösmek uğruna döredilen şertler üçin tüý sürekden hoşalyk bildirdiler. Soňra Türkmen Döwlet Gurjak Teatrına Gyzyl Alma adly sahna oýuny teatr festiwalyna bagdyrgy berdi. Onu tomoşaçylar el çapyşmalary bilen garşyladylar. Günüň ikinji ýarmynda tomoşaçylar festiwalda ködürlenen ýene de bir esere ýürek süýü küýsü ýadyan sahna oýunyny tomoşa edip lezzet aldylar. Bu sahna eseri Pushkin adynaky Döwlet Rus drama teatrına goýuldy. Ýokarda agdalan sahna eserlerine gahrman arkadamynyň kitaplaryna wasp edilýän türkmen halkynyň belet watançylyk ruhy, pek ýürekligi hemde zähmet söýürligi beýan edilýär. Akşam ara tomoşaçylar Türkmenistanyň Magtumul adynaky milli sazly drama teatrına goýulan Nuhun Gemisi adly sahna oýunyna tomoşa etdiler. Festiwaliň ikinji gününde 3 tane sahna oýuny görkezdiler. Alparslan adynaky milli drama teatrının sahnasyna Daşady welaýatynyň Andaliw adynaky döwlet sazly drama teatrının Igrar Atasatly eseri tomoşaçylara hödürler. Molene Pesadynaky talipler teatrına bolsa Balkan welaýatynyň döwlet drama teatrının dörejilik topunyň taýýarlan beýik taryhy şahsyýete başlan Bayramxan Türkmen adly sahna oýuny görkezilýär bolar. Bu meşhur serkerdäniň hemde şahyryň keşfi milli medeniýetimiziň işgärleriniň ençeme nesillerini dörejilik ilhamlaryny uklandyrýar. Ýurdumyzyň baş drama teatrına gahrman arkadamynyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi diýen eserine beýan edilen rowayatyň ähenglerini meşhur serkerde hemde watançy Jelalettin Türkmeniň akbaly barada gurrun berýän watan buýsanjy Jelalettin Sultan sahna oýuny görkezdiler. Şuň jemgyýetçilik guramlarynyň merkezinde halkyň arkadaly zamanasy, ählimu parahatçylyk, dostluk, hyzmatdaşlyk ýoly we natly maksat geçirildi. Bu maksatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary hemde jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri we işiň agdalary, şeýle-de alim, bilim, saglyk, sport pudoklarynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatın gün tertibinin esasy meselesi häzirki wagtda Türkmenistanyň sebitde we dünýäde siýasy durnuklygy saklamak, gollamak, hoşniýetli goňşuçylyk, dostluk we hyzmatdaşlyk ýörelgilerini ösürmek baradaky başlangyçlarynyň dünýäde we sebitde öz münasip ornuny tapýan hakynda boldy. Dünýäde parahatçylygy, durnuklygy we özara alalaşygy üçin etmekde, adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň üçin edilmegiň geň mümkinçiligini amala aşyrmakda Türkmenistanyň alyp barýan gender deňligi siýasaty dünýä halklarynyň arasyna münasip orny ýelenýändigi, şeýle-de ýaňy ýakyny gahrman arkadamyzyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna geçirilen Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2024 halkara ykdysady sammitine gatnaşmagy hemde ýokary döwlet sylagy bolan Tatarstanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin ordeni bilen sylaganmagy häzirki wagtda biziň döwletlerimiziň arasynda netijeli syýasy gatnaşyklaryň amala aşyrylýanyna, taryhy dünýäde berk bolan özara gatnaşyklar netijesinde bir näçe ugurlar boýunça köp taraply hyzmatdaşlyklaryň ösürilýän hakynda aýratyn belläp geçdiler. Maslahatda çykyş edenler halkara gatnaşyklaryna gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen başlanan dialog parahatçylygyň kepilatly ýörelgesi işiň durmuşa geçirilip, dünýä ýurtlarynyň arasynda täze göz ýetimleri açýanyny aýtdylar. Ýurdumyz hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň baştonlugyna ösüşiň täze tapgyryny anamly öňe barýar.
Lukman Alım Gahrman arkadağımızdan Balkın vilayetinin Türkmenbaş şäherindäki täze ulanmagy berilen köporlu hastahanada. Aşgabat şäherindäki enenin we çağının sağlygyny goraýyş alma klinik merkezde bolup, ol ýerdäki çağalar, eneler bilen gurrundaş bolmagy, olary mähirli sözler bilen ruhlandyrmagy, olara hem taraplaýyn ýardam bermegi ýurdumyzyň ähli halkyna uly seslenme döretdi. Bu hem halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden insan perwer ýörelgilerini eýişen durmuşa geçirip, at awraýynyň barha artýan onuň güwäsiri. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşanlar Gahrman arkadağymyzyň hem de hormatly arkadagly terdarymyzyň jandarynyň sag, ömürleriniň uzak, işleriniň rowat bolmagyny arzu etdiler. Magtumuladan Aky Türkmen Döwlet Üniversitetinde de Bilim Ministrliginiň guramagyna Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň putulanyrylmagyna uly goşandy üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň permanent satyna dostlyk ordeni we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow Tatarstanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin atly ordeni bilen syýlaglanmagy münasibetli dabaraly maslahat geçirildi. Gahrman arkadağımyzyň we arkadagly serdarymyzyň umumy adamzat ähmiýetli durmuşa geçirgen özgörtmeleri, adamzat üçin parahat, awadan durmuşy öpçün etmek hemde durmuş ykdysady ösüşlere gönükdirmek bilen bagly başlangyçlarynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gollugy eýe bolýanyny çykyşlardan aktadylar. Halkara gatnaşyklaryna dostlugynyk, özara hyzmatdaşlygy berkitmek maksady bilen durmuşa geçirgen işler nazara alynıp, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň permanent dostlyk ordeni hem de Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow Tatarstanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin atly ordeni bilen syýlaglanan nyklary uly buýsan çilen bellenildi. Dabaraly maslahat bilen ordaş kitap we ölen bilim bätleşiklerine gazanlan üstünlükleň taslamalyň sergisi guruldy. Şeýle de Magtumuladan Aky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň bagtyarlyk owazlary medeni merkeziniň aýdymçylarynyň Türkmenistan watanmady, arkadagly serdarymady, halkyň arkadagly zamanasy ýylyny wasp edýän aýdymlary folklor topar tarapyndan ýerine ýetirilen tanslar dabara öz boluşly öwüşgün berdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna hoşarlyk maslahaty geçirildi. Bu hoşarlyk maslahaty hormatly prezidentimize hem de Gahrman arkadagymyza Russiýa Federatsiýasynyň we Tatarstan Respublikasynyň ýokary döwlet syýlagylarynyň gowşulmagy münasibetli guruldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Tatarstanyň ýokary döwlet syýlagylarynyň gowşulmagy münasibetli Türkmen Uwa Hojalyk Üniversitetine geçirilen hoşarlyk maslahaty işin häsiýeti beklendi. Türkmenistanyň Magtumuladan Aky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hem de ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň guramagyna geçirilen hoşarlyk maslahaty arkadag sahawaty bagtyar çağalaryň galkynyň ykbaly ilip atlanyryldy. Türkmen Demir Ýollary Agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen çäre hem halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň rowat ötüşlerine baglandy. Şeýle maslahat Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi tarapyndan geçirildi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň naky howunarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gazinasynyň Türkmenistanyň Arar partiýasynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde geçirilen maslahaty halk hakyna aladalar diýilip atlanyrly. Ýurdumyzyň daşawalar aýatynyň telekeşlerem hormatly prezidentimiň dördüp berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini sähelçede goşatmaýarlar. Ýylaçyxana şertlerine bol hasylyň kemale gelmek üçin ähli daýhançylyk ukyplaryny, baý iş tejribelerini sarp edip işleýärler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler birleşmesiniň agdaty urany Uly Höwes Hojalyk Jemgyýetiniň vilayatyň Niýat Badynaky tarabynyň şäherine ýerleşýän ýylaçyxana alınıp barlayan işleri munyň aýdyň mysallary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşol vilayatynyň telekeçileri şu günleri kalyp barýan işleriniň depkinini sähelçede gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Uly Höwes Hojalyk Jemgyýetiniň telekeçileri gaýratly zähmet çekýärler. Bu ýyladyşhanada ornaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlar ýyladyşhanyň zähmetçi işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Munyň özi ýylyň durly paslarına, ak bazarlarymyzdan göýük önümlerden dolu bolmagyna mümkinçilik berýär. Ýyladyşhanada pomidoryň durly görnüşleri ýetişdirilýär. Ýyladyşhanadaky ýeterlik mukdardaky yssylygyň howa şertleriniň bolmagy, pomidor ekiniň gadaly ösmegi, bol hasyl toplamak üçin şert töredýär.
Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda da toý saçaklarynyň nazy nagmatlarynyň ýylyň dürlüp atlyna şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilýän guwanyrjy ýagdaýdyr. Hususy kärhanada pomidoryň bereketli hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilen. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ilaty ödümizi öňürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly üpçün etmek baradaky tawşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýändigine şaýatlyk edýär. Ýokumly ekologiýa taýdan arasy bu önümlen harydarlary bolsa hem işede ýeterlik. Ajaýyp ýyladyşganada ýetişdirilýän pomidor hasylynyň el ýeterli wakalardan halky hödürlenmegi beýlenilmägi nasipdir. Göz ýetimleri uzaryp gidýän pomidor hatarlaryna synlanýanda bu ýerde kunärmeliň zähmetiniň ýerine düşýänini görýän. Olar ýyladyşganada ornaşdyrylan kämil enjamlar, deskalary, kompýuterler arkaly işlemekliň kämil usullaryny el alypdyrlar. Netijede sugorış iýmitlenýär we gözegçilik etmek işleri gownujaý alınıp barilýar. Kärhanaň işgärleri gahrman arkadagly serdarymyza özleriniň ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Häzir kunurda döwrümüziň derwäýs meseleleri bilen baglanşyk maksatlara giň armerliýe. Işin häsiýetli şäherleri ösüşlemeden öz borçly beýanydyr. Hormatly prezident bilen mekdep okuşlarynyň Tomutky diýen ýaşyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek, Tomutky diýen ýaş möhümini ýurmady boýunça hereket etjek çağlar diýen ýaş we sagaldyş merkezlerine çağlaryň wagtyny gyzykly we peýdaly geçirmegi, saglygyny berkitmegi, gownajaý diýen jalmak üçin hemme şertler döretmek barada beren tawşyryklaryny uranyp, Türkmenistanyň bilim ministrligine çağlaryň we ýetkinjeklerine Tomutky diýen ýaşyny guramak baradaky toporyň mejlisi geçirildi. Mejlisiň gün tertibine gökderedäki Abada Milli Täýäkçilik bölügiňdäki we vilayetlerdeäki çağlar diýen ýaş we sagaldyş merkezlerine diýen ýaş möhümini guramaçylykly geçirmek bilen baglanşykly möhüm meseleler girdirildi. Onu çykyşlaryň beleşýär mekdep okuşlarynyň Tomutky diýen ýaş möhümine taýýarlanýaklaryny çağlar diýen ýaş we sagaldyş merkezlerine möhüme dogry taýýarlyk etmek bilen baglanşykly degişli guramaçylyk işleri öz wagtynda geçirildi. Masada gatnaşyjylar ýurdumyzyň geljegi bolan ýaş raýatlaryň döwrewap diýen jalma urna dördülýän giň mümkinçilikler üçin arkadagly serdarymyza hoşallygyny beýan etdiler. Magtumulada Naky Türkmen Döwlet Üniversitesi bilen Moskwanyň Lomonosov adyndaky Döwlet Üniversitetiniň arasynda sanylgy markaly ekologiýa syýasatyna tebigy mirasyň döwrewap öwrenilmeginiň ähmiýeti atly umumy okuw sapanyň geçirilmegi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injiner Tehnologiýalar Üniversitetiniň Ýaponiýanyň Tsukuba Üniversiteti bilen sanylgy markaly geçiren okuw sapagy dilleri öwrenmegiň häzirki zaman usullary bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Instituty daşary ýurtymda Türkmenistanyň injenerçilik ýokary goý mekdepleriniň talipleriniň arasynda injenerçilik ilminiň esasy dersleriniň biri bolan materiallaryň garşylygy dersi boýunça geçirilen halkara açyk internet olimpiadasy özüniň ýokary guramaçylygy bilen tapatlandy. Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Instituty tarapyndan gurulan bu ýygdakly hemde ören şekilleşik geçen bäsişikde Hatay Halk Respublikasynyň, Germaniýa döwletiniň, Türkiýe döwletiniň, Malaziýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Belarus döwletiniň, Azerbaýjan döwletiniň, Gazakystan döwletiniň, Ruminiýa döwletiniň, Özbekistan döwletiniň, Çekiýa döwletiniň hemde Gyrgyzstan döwletiniň jemi 13 döwletiň ýokary goý mekdepleriniň 68-sinden talipler materiallaryň garşylygy dersi boýunça özara bäsleşdiler. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalar Institutynyň guramagyna, bilim ulgamyny innovasiýalary ornaşdyrmak, bilimiň hiline monitoringi amala aşyrmak arkaly ýaşlary hünäre uğratyrmak maksady bilen ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 11-nji sinip okuwçylarynyň arasynda sany ykdysadyýet geljegiň aýdyň ýoly atly ilmi intellektual online bäsleşe geçirildi. Ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň okuwçy ýaşlarynyň her zaman sany tehnologiýalar ulanmak arkaly nazar hemde amaly meseleleri çözmekligi giň gyzyklanma döretmek bäsleşiň esasy maksady bolup durýar. Bäsleşiň esasy wezipesi ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň okuwçy ýaşlarynyň zekini, ilmi höwetli, ukyply başarnykly sany tehnologiýalara höwetli ýaşlar ýüze çykarmakdan, olary injener tehnika ugurly hünärleri uğurtdyrmakdan, sany maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary arkaly umumy bilim berýän orta okuw hemde ýokary goý mekdepleriň özara ara gatnaşygyny hassa işçileşdirmekden ibaratdyr. Bäsleşik gatnaşjylary umumy bilim berýän orta mekdepleriň informatika dersiniň okuw maksatnamasyndan sany ykdysadyýetyň
düşünjelerinden sany tehnologiýalar boýunça intellektual soraglardan, maglumat howpsuzlygynyň düşünjelerinden düzelen jemi 100 sany test soraglar ködürlenýär. Bäseçik sany ulgam arkaly test soraglaryna jogap bermäge ähli gatnaşyjylaryň bir wagtda goşulmagyna geçirli. Hemde oňa Türkmenistanyň Injiniýer Tehnika we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň sany ulgam monitoring merkezinde gün ýaýlym arkaly gözegçilik edildi. Bäseçige ýurdumyny gölätlerini hemde Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürlikleri tarapyndan destakly bäseçikler esasynda saýlan hemde hödürlän umumy bilim berýän orta mektepleriň 11-nji sinip okuwçylarynyň jemi 61 gatnaşdy. Hormatly prezidentimiň ýurdumynyň ilim bilim ulgamyna döwre we özgertmeleri milli ilim bilim ulgamynyň ýerigder döwre başlyrmagy ýaşlarymyň hemme tarapdaýyn intellektual ösüşi, olaryň ýiti zekini başarjak bolup ýetişmekleri üçin ähli şertler üpçün edýär. Aşgabat şäheriniň güni münasibetli Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutynyň Tehnologiýalar Merkeziniň bilelikde öwrenmegine injiniýer tehnika işleri ýakyn edýän taslama pikirleri bolan zekini Türkmenistanyň orta mekdepleriniň okuwçylarynyň ýokary hemde orta okuw mekdepleriniň muallimläriniň talipleriniň arasynda Almy Innovasiýa Dörejilik Festivali geçirildi. Almy festivali zekini mektep okuwçylary, talipler hemde ýaş muallimler özleriniň dürli ugurlardan almy taslama işleri bilen gatnaşdylar. Almy Innovasiýa Dörejilik Festivalining başynda Bagtyar döwrümde wagt edýän aýdyn darsallar dinlendi. Soňra almy derejeli professor muallimler Almy Innovasiýa Festivalining gatnaşyklaryň işlerini seredip, özleriniň degişli tekliplerini hemde almy garaşlaryny beýan etdiler. Almy festivali gatnaşanlaryň içinde uly hemde kiçi binagarlyk taslamlary, 3D ölçegli aýdyn şekillerini taslamlaryň, robotlaryň, emeli intellekte degişli işleriň bolmagy hemmelerde uly täsir galardy. Äderki döwürde türkmen ýaşlaryna alim bilen meşgullanmagy, almy taslama işlerini alyp barmagy ähli mümkinçilikler öwredilýär. Bu bolsa halkyň arkadagy zamanasy ýylyna türkmen ýaşlaryna geljekde almy işleri ruhlandyryp, döwlet hemde halkara derejesinde geçirilýän taslama almy ders wäsleşiklerde öňdäki ornlara eýe bolmaklaryna ýardym edýär. Dilleri öwrenmegiň durly ugurlary ýaşylly Kayfadanaky halkara Neft we Gaz Uniwersitetinde geçirilen şäheriniň esasyndydy. Daşary ýurt dillerini öwrenmeklige uly berilmegi degişli ugur boýunça öňde goýulan maksatlary etmege ul ýardam edýär. Döwlet Mehmet Azadanaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna kullu türkmen iliniň hak howanlary arkadagy serdar bilen arkada gatly hoşalyk maslahaty geçirildi. Edilen çykyşlar halkyň söýgüsini gazanan gahrman arkadagymyda hemde arkadagy serdarymyda bolan pek arzuwlaryna, belent buýsaşlaryna, ýürekde besleýän gutluglaryna wetlendi. Seytnandar Seýdadanaky Türkmen Döwlet Muallimçilik, Telekommunikasiýalar we Informatika, Türkmenistanyň Döwlet Energetika, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutlaryna geçirilen şäherlere ýokary ruhunetlik mahsus boldy. Şeýle mazmunaky çäre Murat Garryf adanaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde de geçirildi. Döwlet Mehmet Azadanaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny gahrman arkadagymyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň rus tilindäki neşriniň tanıştyrjyda barasy uly ruhunetlige wetlendi. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň Aşgabat şäherindäki merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň ilkinji Dinanlar guramasynyň bilelikde öwrenmeklaryna geçirilen maslahat Türkmenistan parahatçylygyň sagdynyň hemde üstüşiň ýurdu diýilip atlandyrly. Şeýle maslahat Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutyna da geçirildi. İçeri işler Ministrliğinin Aşgabat şäher, Ahal, Balkan, Daşagul, Lewap, Mary vilayet müdürlikleriniň guramaklaryna geçirilen şäherler wagyn ýetigat bilen bagly boldy. Dürli ugurlar öz üçin alýan bu şäherleriň ýerigde geçilmegi, sadyn jemgyýetiň kemale gelmeginde aýratyn ähmeti eýe bolýar. Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň merkezi idarasyna geçirilen maslahat halkymyň insan perwer ýolguly, mertligiň, watan söýjüligiň, halalygyň hemde belent adamkärçiligiň mektebidir diýilip atlandyrly. Halkyň söýen iki uly danasy, birisi arkada, birisi Praga ady bilen aýdym saly hoşalyk maslahaty Türkmen Owakoçylyk Institutyna geçirildi. Türkmen Owakoçylyk Uniwersitetiniň Agroekologiýa fakultetiniň peýdali etnoma faglary öňürýän biotejribehanasyna esasy owakoçylyk ekinleri bolan güýlük bugdoýda, owaçada, goýakymda bagça ekinlerine duş gelýän ziýankeşlere garşy ulanylýan trihogramma altyn gözlejek hemde gabrobrakoniýaly peýdali etnoma faglaryň ýetişdirilişiniň ilmi nukdaý nazardan öwrenilmegi degişli ugurdaky işleriň ýokary netijeleri eýe bolýanyny äşkär edýär. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Aşgabatda 21-nji maýda saat 20-den 22-nji maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň.
Balkan vilayetine ütkap bilen bulutlu hava günortagyň nordan telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtür. Hawa gijetine 12-17 gradus gündüzine 24-29 gradus. Kenariýa etraparyna 15-20 gradus maýl bolar. Ahir vilayetine ütkap bilen bulutlu hava demirady nordan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtür. Hawa gijetine 12-17 gradus gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Mary vilayetine ütkap bilen bulutlu hava ýağşýar, ýyldyrym çakmak mümkin. Demirady kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtür. Hawa gijetine 12-17 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýl bolar. Lewak vilayetine ütkap bilen bulutlu hava ýağşýar, ýyldyrym çakmak mümkin. Demirady kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtür. Hawa gijetine 13-18 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýl bolar. Daşow vilayetine ütkap bilen bulutlu hava kulmatardan telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtür. Hawa gijetine 11-16 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýl bolar. Paýtagyň Aşgabatda ütkap bilen bulutlu hava demirady nordan telegi sekundda 8-11 metre ýetýän şemal öwtür. Hawa gijetine 14-16 gradus, gündüzine 23-25 gradus maýl bolar. Ýurdumdan şu maý aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmana başlaýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanyna nazar alyp, pasylyň aýrytynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şelekeme häzirki wagtda howada tozon bölejikleriniň kadadan 9 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkeme bilen baglanşykly howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaga berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşary bulary berjay etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarly paşymyz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli ötüşleň ödününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoşsa bolun, izleýärler.